Pygamber jan aýtdyr. Günäni terk edip bilmeseň, gün agşam iki rekat namaz oka. Teheccüd namaz. Gije turup bilmeýäň, ýatmakaň oky. Bir alham iki kul huwallah. Bir alham bir kul huwallah. Howlukmançyk oky. Yzyndan goluň göter. Hudaýa meni rahmatyňdan aýyrma diý. Hudaýa meni gafyňdan çykarma diý. Hudaýa meni gafyňdan daşaltma diý. Hudaýa meni söýen bendeleňe goş diý. Birahmetike. Gün agşam şeýt. Gün agşam şeýt. Basym günäň galyşyny gör. Goý uzaklaşsyn. Günä hamana-da aýyryp bilmeseň, emme o sogabyňda aýyr. Bir on gaýtarda salawat şerif oky. Iki minut, iki dagyga, üç dagyga bolýar. Gursagyňy üfle. Günde şeýt. Ýani näme men günäni terk edip bilmeýän diýýäniň näme? Ýöne muny aýdaýyn, günäni bir ýene äpberip bilmese, gündiz bäş-on dagyga Kurany Kerim eşitsin. Garylaň sözlerinden.